Salam mehriban doganlar, mehriban dostlar. Kanalyma geleniňiz üçin tede minnetdarlyk bildirýän. Bugun lewaply daýzalamdan öwrenen naharlarymdan biri bolan ysmanakly piçek pişirdim. Lewaplylar piçegi femdekden pişirýärler, ýöne biziň bazarlarymyzda femdek tapmak kyn bolan sebäpli men ysmanakdan pişirdim. Ondan başga da etden, kädiden, peýnirden, kartoşkadan pişirýärdim. Gelin onna ısmanakly piçegiň pişirilişini başdan aýak hemmämiz bilelikde synlaýyn. Ilki ısmanagy gowadyp ýuwdum. Men bärde 4 daňy ısmanak ulandım. Endi bir-birden gowadyp saýladym, arasaladım. Ondan sonra içine qaynan suw guydum. Endi qaynan suwda 2-3 minut taklamdan sonra suwuny döktüm. Men muny bir neme ysmanagyň ajysy gitmesi üçin edýärin. Eger ysmanak ýaş bolsa, onu buratlary etmek hökmanlar. Neşeýdip biraz suwuny sykyp aýyrsaňyz gowalar. Indi bolsa men ysmanagy soğan, sarymsak hemde petruşka bilen biraz gawurmyşlajak. Ismanakly piçek üçin gerekli önümleriň ölçegini men videonyň aşagynda ýazaryn. Men soğany, petruşkany dogradym. Ne bolsa ysmanak dograyan. Ownurak dograsaňyz gowy bolýar. Endi soğany köpräk goşsaň gowy bolýar. Näçe köp goşsaň ysmanaga gowy gelýär soğan. Ne güne bakar ýagy ýa-da zeytun ýagy ilki soğan bilen sarymsagy gawurdym. Gatty gawurmak hökmanly çalarak gawurmyşlaýan. Ondan sonra ysmanak atýan. Tuzuny, burçuny ştaýda düzleseňiz bolýar. Men gara burç, gyzyl burç atdym. Eger öz isleňize görä halaýan bolsaňyz gowy berýän gowradylan otlaryňyzdan hem goşup bilersiňiz. Kinza bolýar, narpyz bolýar. Olaram gowy gelýär ysmanaga. Indi bolsa petruşkany atdym. Endi biraz gawurmyşlap, aşagyny söndürip, dol sowaýança goýmaly. Indi bolsa hamirini ýogurýat. Hamir üçin ýyly suw, duz, endi birazajyk şeker atdym. Ereýänçä bir neme gaşdyrýan, hemde aldygça un goýup ýogura bermeli. Men hamir ýogurýan injam ulandym. Siz elle ýogursaňyz bolar. Hamir aşa özlen däl, aşa ýumşagam däl, aralyk hamir bolmaly. Ne hamir taýýar boldy. Gapagyň üstüne alyp birazajyk elim bilenem ýogurjak, hemde hamir demin alýança 10-15 minut goýjak. Ne görşüňiz ýaly aralyk hamir boldy. Ne 15 minut hamir diýinjen aldy. Ýene de
birazajyk elim bilen ýugurup hamyry kiçijik dywalalara bölýärdim. Hamyr näçe ýumşak bolsa, piçegem şonçada ýumşak bolýar. Ýöne ýumşak hamyry ýaýmak bir näme kynrak bolýar. Şoň üçin täze öwrenýärler bir näme öýdürek etsede bolar. Indi bota ýaýyp başlaýar. Ýaýaňyzda unly ýaýmakdan gorkma, sebäbi piçegi ýagda gyzardamzok. Näçe ýuqa bolsa, şonçada gowy bolýar. Indi bolsa iç harjyny talyp başlaýar. Indi piçegi ýapaňyzda iliňiz bilen çalaja içiniň ýel çykarýaly üstünden bastyryň. Ondan sonra ýa iliňiz bilen ýa-da şuň ýaly tigirçek bilen ýapsaňyz hem ýaplar hem de gyrasy tekir awadanmalar. Ne piçeklerin hemmesini ýatap boldum. Indi bolsa pişirip başlaýar. Piçek pişirmek üçin ýağ ulanmak hukmany taja pişirýärin, ilki bilen tajy gowja gyzdyrýarin. Soňra bolsa piçekleri ine şu görnüşde salyp ýygy-ýygydan eýlek-beýlek agdyryp pişirip bermeli. Şeýseňiz tekir pişer. Aşagyny bolsa aralyk ýan-ýan otda goýmaly. Piçegi saja salanmadyňda derrew eýlek-beýlek öwürip başlamaly. Ne bişdi. Tawaga alınmadyňda gyzgynlygyna mitki ýağ çaltaňyz gaty gowy bolýar.
Häzir bolsa ýöne köýje ýeňilje gatykly üstäçer taýýarlajak. Bu üstäçeri piçegiň ýanyndan hökmän taýýarlaýan. Gatyga gaýmak goşmaly. Men bäde çal ulanyp gaýmak bilen gatygy goýup garýar. Ondan sonra sarymsak, ukrop, petrushka, narpy, indi gök soğan goşup goýup garýaryn. Isleseňiz duýdam goşup bilersiňiz. Men duýdy goşmadym, sebäbi başardygymça duýdy az ulanmaga çalyşýaryn. Ne mehribanlar, ısmanakly piçegiň taýýarlanyşy şeýle. Pursatdan peýdalanyp men bütün Lewap halkyna, Lewaply daýy daýdalaryma, dogan garyndaşlaryma awdanyň kenaryndan gyzgyn salam ýollaýaryn. Mehirli, mihmantyr, kiçik öwünli, gaýratly, öz bolşly, awdan süýji dilli insanlar bolan, rızqally, bereketli, kadymy Lewap topragyna bolan bu ýsanjymyň, syýlyk hormatymyň, söýgüýümiň uludygyny bildirýärin. Hemde özümiň Lewap topragy bilen baglanşygymyň bardygyna buýsanýaryn. Mehribanlar, serediňiz üçin minnetdarlyk bildirýärin. Inniki videolarymda görüşýänçe hoş sag bolun. Oý büýük bir var, siziň her bir ýeňizi öz penatyny aman saklasyn. İşdeňiz açyk bolsun. Meniň videolarym maradaky bellikleriňizi, pikirleriňizi teswirlerde ýazsaňyz, indi halanmasaňyz like goýsaňyz sizden gaty hoşal bolardym.